Şeýle şahsiýetlenme birem ýegene tagarryf. Adam käsinin ýokary derejetine ýeten hakyky dost we halipe hökmünü ýatlaýar. Hemişe. Men arheologiyasy, Türkmen arheologiyasy ile ne bolsa ýegene tagarryf gözüňe gelýär. Özünün manili ömründe ilmi derecelik bilen bir hatarda cemiyetçilik işlerini alıp baranlığını, talipleri, aspirantları yetiştirenliğini, şonun bilen birlikte de çeper derecelik bilen hem meşgullananlığını belli geçmeli. Onu ilmi makalalarıma hemmesinde diyen ýanyky şu orta asyryň madde medeniyeti boýunça şu doly beýan edip neme tahqiq etdi. Ýegen ağa diýten tapaya adamdy. Ol özüniň daşky keşfi boýunça da, içki dünýäsi boýunça da gaty tapaya adamdy. Hakym manada gurrunýarsam hakym bilen köp bilenlermen bilen çölde boldum. Ýylyň pasylyna bir näçe gelip graduator işlerine gidýärdiler. Onuň gelen soňlarym şol graduator işleriniň dowamyna nämeler bolup geçdi diýip taşyna üýüşüp çağlar bilen toraýardyk. Hiç açan bide bir gaty gurulany ýa gyýrany hiç eşdemdi. Iňmerkisi graduator işleri geçirenlerine de soň akşamlaryna çay demlemek ýa ilikleri gaçda köýneginde şonu tikdirip öwredýärdi.